Demirgazyk Kipriň aeroportunda Türkmenistanyň raýatlarynyň deportasiýa edilmegine degişli ýagdaýlar köpeldi. Ýerli häkimiýetler munuň regiona barýan türkmenistanlylar babatynda migrasion düzgünleriň pugtalanmagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosuna ma'lum bolyşyna görä 26 awgustda Türkmenistanyň bir näçe raýaty Demirgazyk Kiprden Istanbula deportasiýa edilipdir. Istanbula uğradylan şol türkmenistanlylaryň biri 25 awgustda Demirgazyk Kipriň aeroportunda özi bilen ýene 3 watandaşynyň saklananlygyny we bir gece gündizlik tutsak edilen soň Istanbula uğradylandygyny Azatlyk radiosuna habar berdi. 25 августа я прилетел в Кипр, и меня без никаких причин назад отправили. 25 awgustda men Kipre uçup bardym we meni hiç bir sebäpsiz ýygyma gaýtardylar. Men sebäbini soranymda türkmen raýatlarynyň indi iş wizasynyň sorulýanlygyny, şonsuz hiç bolmaýanlygyny aýtdylar. Meni bir gece gündizläp sakladylar. Elimde ýygyma biletimiň bardygy gowy bolupdyr. Meni aýal doganym garşy alsa-da, täze kanuna görä diňe ejem ýa-da kakam garşy alsa goýberýän ekenler. Emma häzirki wagtda Türkmenistanyň raýatlaryna ne iş wizasyny ne de ýaşamak üçin ruhsatyny berýärler şeýdip meni elimdäki biletim bilen ýygyma Istanbula gaýtardylar diýip 27 awgustda söhbetdeşimiz gürrüňerdi. Demirgazyk Kipriň Ercan aeroportunyň migrasiýa polisiýasy regiona barýan Türkmenistanyň raýatlarynyň saklanmagy bilen bagly wakalaryň ýüze çykýanlygyny tasdiklady. Polisiýanyň wekili Ali Şahynyň Azatlyk radiosuna aýtmagyna görä, täze düzgünleriň güýje girmegine bir aý çemesi wagt bolupdyr. Oňa laýyklykda regiona barýan Türkmenistanyň raýatlarynda iş wizasy bolmaly ýa-da Demirgazyk Kiprde olaryň ýakyn garyndaşlary ejeti kakatı ve doğunu yaşamalı. Türkmenistan uyruklu arkadaşlar buraya gelirken ön izin olarak çalışmaya için şu gelirler. Ön izin olarak çıkartmaları lazım. Şeýle-de Demirgazyk Kipriň migrasion resmi Ali Şahynyň Azatlyk radiosuna aýtmagyna görä, türkmen raýatlarynyň Demirgazyk Kipre barmagy üçin talaplaryň pugtalanmagyna Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň akymynyň güýçlenmegi sebäp bolupdyr. Ol migrantlaryň köpüsiniň bir kanundygyny bellädi. Munuň öňü tirasynda Azatlygyň Türkmenistandaky çeşmeleri Türkiýe we Demirgazyk Kipre okuw barýan ýurt raýatlarynyň ýurduň daşyna çykmagynda kynçylyklaryň bardygyny habar berdiler. Päsgelçilikleriň biri olaryň ýurduň daşyna çykmagynyň maksadyny tasdiklaýjy dokumentler bilen bagly. Dürli ýagdaýlara görä köpleriň ýurduň daşyna çykmak synan şygyryt edilýär. Sebäbi olar hut okuw üçin barýanlygyny tasdiklap bilmeýärler. Häkimiýetler okuw barýanlaryň köpüsiniň okuw jaýyndan çakly katlarynyň galypdygyny anyklaýarlar. Olary Türkiýanyň elçihanasynda hem tasdiklamakdan ýüzewrýärler. Universitetler bilen habarlaşmagy synan edilende olaryň galypdygy barada pikir döredýän şüpheli ýagdaýlar ýüze çykýar. Şeýle-de häkimiýetleriň pikiriçe teologiýa we islam boýunça aşy bilim berýän universitetlere okuwa barýanlaryň ýurduň daşyna çykmagy ret edilýär diýip Aşgabatdaky Çeşme Azatlyk radiosuna aýtdy. We soňky döwürde Demirgazyk Kipr barýan raýatlara ünsüň hasam güýçlenenligini belledi. Demirgazyk Kipr Türkiýe barýan Türkmenistanly zähmet migrantlarynyň arasynda meşhur region hasaplanýar. Sebäbi bu ýerde olardan şu çaka çenli viza talap edilmendi we tägatçylyga çäklendirme bolmandy. Türkmenistanyň hem Türkiýanyň arasynda vizasyz rejim saklanýar. Şol burakdyň özünde de soňky döwürde türk mediasy Demirgazyk Kiprde türkmen raýatlarynyň gatnaşmagyndaky jinaýatçylykly wakalaryň ençemeti barada habar berip gelýär. Şol burakdyň özünde de Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasynda Türkiýede türkmen zähmet migrantlarynyň we asla migrantlar meselesiniň ýokdugyny Azatlyk radiosuna aýtdylar.